Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2026-njy ýylyň 17-nji ýanwary hepdäniň şenbe bolýar. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly dinleyijiler, ine şu gün biz siziň bilen, ýagny 16-njy ýanwarda yglan edilen Demokratik Opozisiýa tarapyndan DWT Halk Hereketiniň tarapyndan Talip Abbasowyň tarapyndan yglan edilen protestiň netijelerini biz şu gün guruşak. Sizin bilişiniz ýaly, ine biz 16-njy ýanwara adamlar çağırdyk. Şo güni gar ýagdy, ondan bir gün öňürtüsi 30 gras ysy bolup Türkmenistanda adamlar maýkaly ýöredler, ýöne ertesi gar ýagdy. Ol elbetde protest etmäne uly bir pähtilçik bermedi. Bizim şu güne, şu sagada alan maglumatlarına görä 16-syna interneti gapladylar. Käbir VPN'ler işlediler, ýöne VPN'ler ýapdylar. Bir topar adamlary, ýagny polisiýa çağırıp, şo ýerde gürüňdeşik geçdiler, sakladylar. 10 saatdan 24 saatgaça sakladylar. Ýöne hiç kimi ýa kalmadylar, hiç kim basmadylar, hiç kim tutmadylar. O tutulan adam ýok. Meçitlerde adam köp boldy. Ilaytyda Aşgabatda. Aşgabatda meçitlerde adamlar köp boldy, bir-birine seredip, ýa şular hemme da garaşdylar. Gözleri bilen gözlediler, kim bar, kim ýok, neme dip zat edip. İçinde elbette emheme de bardy, ýöne bizde olur ýaly onça emheme ýok. Şol gelen adamyň köpsi halk. Uly ölügi 99%. Şoň üçin şol geldi, o diýmek bizim ikinji liniýamyz. İkinji liniýamyz geldi, ýöne gynansak da öňe çykyp şu halka alyp köşk giden adam bolmady. Gynansak da entek diýmek bir taýýar däl şol hatda. Şol ýürüşlere taýýar däl. Velayetlarda adamlar öňkü her 5-nji ýyl gelýän adamlardan 2 hisse köp boldy. Sebäbi biz ýani velayetlarda her 5-nji ýyl öz aktivistlerimizi iýerýär we ýani seredýärdik. Näçe adam gelýär, näçe takminan 800 000 adam gelýär. Ýani şol jumla namazyna. Ve şo güni 16-njy ýanwarda 2 hisse köp geldi. Ýöne 10 çoklu köp bolmady. Ol bir ýerdeki adamlar bam çağırdyk bolýan, hemmeti ýagdy. Ol mümkin howa bilen bagly, mümkin ýagny adamlar birden da garaşdylar. Bilemok. Ony intek kesitlemeli. Ýöne şo ýerden şu neçe biz video bilen surat köp alyp bilmedik. Men näme çipdigini häzir düşündürip biljekkä. Sebäbi 11 käbir zatlaryň dogudym argumentler bar näme. Intek görür, biz şu mesele ýene gelir, video bilen suratlary ýene gelir. Intek almaly. Ene şoň üçin umumy protesti bizim edecek maksadyma ýetirmedik. Onu doğrudan doğru diýmeli. Adamlar garaşdy, ikinji liniýa taýýar boldy, olum on çoklu köp bolmady. Birinji liniýa edecek zadyny edilmedi. Ondan başga da bir topar DWT Halk Hereketi Rýska wagtda gurulajak bolan zatlary amala aşyrylyp bilmedi. O saýy sebäpler ama ýöne doğrudan ýani kyn mesele. Doğrudan kyn mesele. Indi biz täze edilen bäri bir täze strategiýany düzdük. O strategiýamyzda birinji bilen biz finans çykdyjlarymyzy ýapmaly. O diýmek. Şu ýaly ul protest geçirilende finans çykdyjlar bolýar. Biz şolu taýýar. Egerde şu protestde sersek, biz şu protestde köp finans goýulmadyk. Yeterlik bolmady. Şoň üçin bir amala aşyryp bilmedik abi. Ýöne indi geljek protestlere biz bu taýýar görmeli. Şoň üçin şu geçirilen 16-njy ýanwardaky protest halkyň tarapyna gelýän. Ýani men netijeni iki bloga bölýän. Birinji halkyň tarapyndan edilen atda, ikinji hökümetiň reaksiýasy boldy. Şu halkyň tarapyndan biz halky motivasiýa berip bilmedik dogry şertde. Biz halky dogry şertde çykaryp bilmedik. Dogry düşünün, bu DWT'nin jogapkärçiligi adam çykarmak boýunça dogry ýöne bu her bir adamyň öz jogapkärçiligi. Egerde bir adam azatlyk almak istemese, sen onu taýaklap çykarpyn. Egerde bir adam gorkýan bolsa, elbetde o gorkýar. Sebäbi 34 ýylda şunu gorkutup geldiler. Bastılar, öldürdüler, hem de ettiler halkımız bilen. Şoň üçin şul ýanky ädime geçmek,
Hatı kıyın mesele dine bizim dövletimiz üçinler, bizim halkımız üçinler, hemme halk var. Şonun için biz devam ederiz, durmaz. Nesip bolsa 11 fevralda biz çağrışı devam ederiz. Biz gurmaçlıklı işleyecek var şu meselede Türkmenistan'ın içinde ve daşında. Yine gıyskaça aytsam şeyli oldu. Şimdi hükümet neyme reaksiya verdi? Neyme etti hükümet? Yine hovo biz şunu amalaşıp bilmedik. Hükümet neyme? Hükümet aktivistleri blokladı. Bir topar aktivistler blok etti. Bir topar yönü kaya adamlar çağırıp korkutup yani polis bölümüne sakladı. İkinci, hükümet derhal 16 yanvarda kabinet ministri geçirdi. Kabinet ministri de KKK gidileni püvüye oturdu. Yani yanına vayenler bilen korumak bilen oturdu. Oğlu olsa köşkün içinde yani kabinet ministri geçirip şu yerde kahvadı şoladı. Sebebi bunu korktular eğerde kabinet ministrinin vekiller gitse ya da öz başlık olsa ya bir yerde olsa bunu halka koşulup derhal yani bunları yığınak bilýär. Şoň üçin bir zaloji hökmünde sakladı kabinet ministri. Beyliksem o ýerde regulowka etdi daş ýerden. Ene iki ataly oğul edenladi. Olar Türkmenistanyň gaçmadylar, sebäbi halk galmady. Ýöne halk galan bolsa, olaryň her oturan ýerine vertolyotlar taýýardy. Balkanna, Aşgabatda we Türkmenbaşda samolyotlar taýýar gitmedi. İkinci bolanyny olar Doğan gardaşyny çykardylar. Gyýdyny, başgalasyny çykardylar. Neme de çıkardı yani ki Serdar Urvan'dan çıkardı. Hemme çıktı Türkmenistan daşını. Inni hükümetin reaksiyası. Inni gelin vatan programını seyredelim men görkezeyim. Vatan programmasını bilen deňeşdirin. Şu men diýen adamyň bir kosfini sultnamasyny görkezeyim. Ne ümitlerim, hormatly izleyijiler. Yine söyledim. 16. yanvarda Vatan Programmasının Volkaya yine ulu bir meclis, boldy kabinet meclisinin meclisi, boldy şeyle yığınaklar geçirdi zaten aydık geçiyor. Yöne hakikattan ol yani şuraya yığınak geçirme gavat tutmadı. Yani kabinet meclisi. Hiç şart kurulmaktan yöne gavat tutmadı. Niçin? Sebebi kabinet meclisinin vekillerinden oldu. 3 tane kabinet meclisi koşulup şunu ağlattı yani. Sebebi bu ne etti? Niyazvi. Kabinet ministrinin vekilleri bilen ve MHM polisinin vekilleri bilen yani Niyaz öldürdü. Bu dilleşip öldürdü. Şu bolanmadan bir ya oğlu kabinet ministri gavat takladı. Kalkasam o yerden daş yerden relof etti. Yine gelin unutverelim 16'sına geçiren kabinet ministri. Unutverelim. Salam hormatly adamlar. Zararsız hemişelik bir taraf Türkmenistan döwletimizdäki täzelikler kimi habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmege başlaýar. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulgamar kılym ministri kabinetiniň nowatda meclisine geçirdi. Meclisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meseleleri kararly. Salam hormatly ministrler. Yine men şöyle dur diyen, bu falşifka, bu real bolmadı. Yine men, pardon, bu 16. yani yanvarda bolup geçen dağdı. İndiki yine men görkezeyim. Bu olsa, pardon, 16 yerinde, bir min. Şunu seyredim ente? Kabinetinin ağdalary. Biz şuň ministrler kabinetinin sany ulgamarkaly nowatdaky meclisini geçirýär. Mecliste ýurdumyzyň durmuşyna degişli bir näçe soraglary sereder. Hormatly prezidentimiz sany ulgamarkaly geçirýän ministrler kabinetiniň meclisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Türkmenistanyň meclisi managa söz berdi. Parlamentin ýol başly meclis tarapyndan ýurdumyzyň kanunçylygy mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Birinçi ýary häzirki wagtda Türkmenistanyň jinayet iş ýürütüşi we administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodekslerine, migrasiýa hakynda balyk tutmak we tuğun biyolog serişlerini gorak taplamak hakynda Türkmenistanyň kanunlaryna üýt götmeleri we goşmaçlary girilmek boýunça degişi işler alınıp barýar.
Şunun bilen birlikde vilayetlerde täze döredilgen etraplarda halk maslahatlarynyň agzalarynyň, meclisin möhretiniň öň çykyp giden deputatlarynyň, vilayet, etrap, şäher halk maslahatlarynyň hemde geňeşleriň çykyp giden agzalarynyň ýerine saýlawlary bellemek boýunça Türkmenistanyň meclisiniň karary kabul edildi. Resmi namalaýykda saýlawlary şu ýylyň 29 martyna ýegşelme güni geçirmek bellendi. Hormat prezidentimiz bir karar döwletimizi mundan meýdäkde ötürmek maksady bilen ýurdumyzyň hukuk binýadyny iýilikleri kämilleşdirmegiň, şeýlekem kabul edilen kanunlara ýütgetmeleri we goşmaçylary girilmek boýunça alyp barýan işleri dowam etmegiň möhümdigini bellädi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gellim Radowa söz berdi. Vice-premier Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysadiyetleri üçin ýürüýtüm maksatnamasynyň hepdeligini geçirmäge görýän taýýarlyk işleri barada hasabat berdi. Bilinşýäli hepdeligiň çäklerini ykdysady forumy, degişi iş toparlarynyň meclislerini, duşuklary we beýleki çäreleri geçirmek gödüňde durýar. Olaryň dowamynda Tebitde ykdysady, energiýa serişdirleri, suw we daş goşaw uğurlaryna hyzmatdaşlygy ötürmek, energetika we ulag öýdara baglanşygynyň netijeleri ýokarlandyrmak, Birleşen Milletler Guramasynyň standartlaryny ulanmak bilen sanly suwda ykdysady geçirgilerini hassa kämilleşdirmek bilen bagly meselleri ara maslahatdaşlar. Şoňdan baglanykda vice-premier döwlet başçylarynyň garamakna degişli teklip ödürledi. Hormat prezidentimiz hatap etdiler. Birleşen Milletler Guramasy we onuň ýürütüleşdirilen idaralary bilen hyzmatdaşlygyň ýurdumyzyň alyp barýan syýasatynyň mühim orlarynyň biri bolup durýanyny belledi. Hormatly ilişkiler ineterdim şördün. Men ýene gaýtaradyň. Şul 16-njy ýanwarda geçen ýanky kabinet ministri. Täzelikler kimim habarlar bilen tanıştırýan Watan habarlar gepleşmege başlaýar. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sany ulgamar Ministrler Kabinetiniň nowatda meclisine geçirdi. Meclisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meselelere kararly. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Biz şuň Ministrler Kabinetiniň sany ulgamarkaly nowatda meclisini geçirýäs. Mecliste ýurdumyzyň durmuşyna degişli Yine şu yerde men durýan, yine şu kadrlar tediriň, vatandaşlar şu oldu, 9'una bolup geçen. Yine üntürim. 9 ýanwarda bolup geçen ýa kabinet ministri tedin gowy. Ýurdumyzyň hukuk binýadyny bir Yaşımda başlayaz. Tedin. Bugün hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sany ulgamar Ministrler Kabinetiniň nowatdaky meclisini geçirdi. Garaşyda baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly atmaradyň bekany ýylyna elkinçe gedek geçirilýän meclisi döwlet turmuşyna degişli bir näçe meselelere kararly. hormat prezidentimiz garaşda baky bir tarap Türkmenistan. Tedin şu adamlary, tedin. Şol bir adamlar üntürim meclisin başlygy beýle kabinet ministri. Yine şu ýaşla tedin. Ne şu ýerde tedin. Şol bir adamlar men görkezýän 16'sına ýank geçirilen ýygyna. Yine tedin. Şol adamlar, şu ýaşly meclisin başlygy şol bir adamlar. Ütken kadr ýok, şol bir zatda. Yine 9'una geçirilen ýygyna. Tedin. Bedew watly atmaradyň mekany ýylyna sany umarkaly ilkinji gedek geçirilýän Ministrler Kabinetiniň meclisini gün tertibine geçip Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Ulmanowa söz berdi. Milli parlamentiň ýol başly ýurdumyzyň hukuk binýadyny berkitmek boýunça ýerine getirilýän işler barada maglumat berdi. Bilinşýäli meclisi Tedin 9'una, indi tedin 16'sına. Bir çapşıya, soň tedin. Salam Salam hormatly diýä. Ministrler Kabinetiniň agzalary. Bir yerde de salam diye tedin. Salam, ya kabinet ministri. Agzalary. Garaşyda baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly atmaradyň mekany ýylyna sany umarkaly ilkinji gedek geçirilýän Ministrler Kabinetiniň meclisini gün tertibine geçip Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Ulmanowa söz berdi. Milli parlamentiň ýol başly ýurdumyzyň hukuk binýadyny Indi tedin, bir yerde edir sorýar. Biz şuň Ministrler Kabinetiniň sany ulgamarkaly nowatda meclisini geçirýäs. Mecliste ýurdumyzyň durmuşyna degişli bir näçe soraglary sereder. hormat prezidentimiz sany umarkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň meclisini gün tertibine geçip ilki bilen Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Ulmanowa söz berdi. Yine gördüňizmi? Edir sorýal kadrlar
Şu bir zatlar yöne diktorlar başa çayıyor. İdarlak gördüğümüz edir şu zatlar, şu bir kadrlar, yani iş alırken o. Bunlar 9. yanvardaki yığınarı montaj edip 16'sına vur koydular. Hakikatten hem olsa, yani hakikatten hem olsa 16'sına şular hem kapıları yapıp kabinet ministri yanına takılıyor. Yani san arkalı, san ulumlu yığınak olmuyor. San teknolojiyanın ulum yığınak geçirmediler. Bunlar yöne zalojini aldılar kabinet ministri ve 9. yanvardaki yığınağı montaj edip görködüler. Yine kabinet ministri yığınağı. Aral Atalıoğul bir elementarın değerli bir güçlü bizapassızlık doğruladılar. Halka basışlar ettiler. Yerlerde aktivistler takladılar. Yerlerde adamlar takladılar. Yönük adamları ve polisden doldurdular hem yerini. Yöne bir bellek geçmeli daha polis işgalleri şu edip yani biz duyduruşlar ettik sebebi biz ayttık bir yerde video ya da suratlar olsa, naruşenler olsa biz gün Trump'ı geçireceğiz, gün ayıya halka basışlar ediyor. Polisler ne telefon bağladılar, ne halka basışlar ettiler, meçhide barandı, içine yankı ne meçhek olsan bar içinde oku, daşını okuyacak olsan daşını oku, hiç kim adar vermedi. Yani bunun için bereketli polisler. Emheme bulduklarım soruyalı, bulurum yani ken basış halka edilmeli. Dine aktivistler çağırıp oluram, yani sakladılar, soru verdiler, daha ettiler, boy verdiler. Hiçbir adamı yani öne çıkan adamı sakladılar deyip de maglumatlar yok. Mümkün saklandırlar. Doğuşta aydınlandı da onu. Şimdi ben diyecek olan şu meselede hükümet reaksiya veriyor. Demek bizim aydın dağıtlarımız, bizim boyun dağıtlarımız, mass media basışları bunlar gözümünü tuttular ve doğram ettiler. Yani şöyle de yanlış boyunlar olsa bütün dünyaya gidiyordu. Yine şuraya bizim halkımız aktivistli pesbolli, hükümet önkıyalı aktivini saklap yönü katı terhab etti. Yani pistolet pahalanada adamlara şu yerde 10 okudarak 5 ok hemmetine değil bir neçe ofisiyerler verildi. Hemmetine yankı pagalovuna verilmedi. Bu halk okuyacak olup yok olup edilmedi. Ondan da aşağı polislerim beyliklerim aitti ne ama bu şatar yapıp nem ok veriyorum bir de ok verden bir magazin doldurdu nem etmedi. Öyle 60 yaşlı yılların pistoletlerini payladı. Pistolet yok. Şunun için olur ulunmadılar elbette her bir polis onun fikri men häzir atarım men bütün ömrüm jogapkärçilik çekmeli. Bular gider. Men halkym ona jogapkärçilik çekmeli aýtdylar. Soň ine hökümetin reaksiyası şeýle. Polis şu edek berekella men elbetde diýiljekkä, emheme berekella elbetde diýjekkä. Şularym biza, şularym öz tarapyny görkezdiler. Hana Atalıoğul, hana halk nämese hak wa bizim halk üçin işleýär. Milli howpsuzlyk gullugy. Milli diýdiňiz, siz millete hyzmat etdiňiz bolýar. Siz gurbanyňyzy howpsuzlyk gullugy däl. Şoň üçin milli howpsuzlyk gullugy millete hyzmat edýän gulluk. Yani şoň üçin siz şeýle durduňyz, dogram şo. Siz kasam aýdanyňyzda siz halkyma, millete we döwletime gulluk etjek diýip aýtdyňyz. Yani şonu biz yani doğru düşündük senin eden işimiz. Şimdi başka bir dağıtlar aytacak bolýan. Ýadynızda bolsa men öňkü videoda görkezdim. Gurbanyň dogunlary, yani dogunlar däle ýygyndary, yani şul ýa herekete goşdular. Bular nämetdir? MHM blogerler çağırdı. Yani şol 16 ýanvar bolmakka ve şoldan haýyş etdi. Blogerler siz ýa şol opozisiýa garşy çykyş etmeli. Türkmenistanyň blogerleri biz öz halkymyza garşy çykyş etjeklerdi. Biz halk çykýan bolsa biz olar ýa adar bergiljekler ýetir, bu halkyň öňünde biz erbet boljaklar. Bütün ömrümiz kül bolýar, bütün bizi köçüde tüýkürip gelerler. Account yapýan bolsaňyz ýapyp goýaryn diýip ýa şeýle ýüzlendiler. Bereketler olar da bir topar blogerler. Onsoň MHM şeýle ýagny bulara teklip berýär. Bolýa egerde şeýle etmediňiz pulunu ine harjy bilen ýagny şamara tüýükler pul berýär 30 milyondan ine etjek bolsaňyz edebilersiňiz diýip ýa-ni aýdypdyr.
Hawa bir näçe blogger oňa boyun alyp, ýani pul aljak bolup şol videolar ýapalypdy. Oň daşyndan elbetde şammy pammy diýilýän, o hacı diýilýän, informatika diýen onuň haşy iskusny intellektin üstünden bir topar videolar koyupdylar. Biz barada, talip barada, ýani öňe adamlar çykarýan adamlary, ýani ynandan halkyň ynandan açylmak üçin we halka ýaman görkezek bolmak üçin. Yine gıyıtkaça ben size aýtdym. Şu protest bize näme netije berdi? Umuman şu protest bizi bir noktada getirdi. Şu noktada ýadyňyzda bolsa hemme taýýady. Hani inni halka çıkarın biz çıkacak diýerdi. Biz ıglan etdik. Halk öňe çykdy doğrudan. Ýöne biz gurumçylyk onu alyp edip bilmedik. Gynansagan. Diýe wagt gatar boldy. Bir protest gurumçylyk gurulacak bolsa 2 ay, 2,5 ay wagt gerek. Dogrymy aýdym, biz gurmak gördük. Wagt gerek. Ene barıp Amerikada protest etjek bolsam biz diýmedim, ýene 3-4 hepde öňünden 1 ay öňünden taýýarlyk görýär. Bunu ýaly bir Türkmenistan'ın içinden girdiğin ýagdaýda protest bolacak bolsam onun köp wagt gerek. Şonuň üçin bu mesele umuman kyn ýöne bir gowzady bizim halkymyzyň isleýi var. Şonu geçirmäni. Ne şu gowza. Inni halk düşünni. Şu ýagdaýda şular çalışmadan bolmaýar ataly. Näçe? Ataly bizi hiç zada getirilmiyor. Ataly bizi bir zada getirene geljegmi demiyor. Onu getirecek zada ine şu kun. İktisat katastrofa, siyasi katastrofa, sosyal katastrofa ve teknolojik katastrofa barp bar ya. Siyasi katastrofa diyelim bizim bir taraflamada Rusya hata verdi. Ana Salavyon'un çıkışını eşit gördüm. Merkezde ayda bizimki. Bizim merkezde ayda diye. Yine Putin bir zatıyla Gağdan Aktay'dan alıp eline veriyor. Putin'in kulu men öňüme aýdyp gelýän. Şonuň üçin bizde garşylyk ýok, bizde ihtiyarlyk ýok, bizde bir taraflyk ýok. Bu da hatda kaglyny hiç mi gerekmeyecek. Häzirlikçe dokument sebebi Trump'ın edýän işini gördüňiz. Yine nemen ýagny Putin'in edýän işini gördüňiz. Bular halkara kanunlary seýden ok. Egerde halkara kanunlar, halkara ýani netijeler Birleşen Milletler Gurulmasynda Türkmenistan bir taraflı diýip kabul edilen bolsa ve onu hiç kimse etmeyen bolsa o bir taraflyň manysy näme? Bir taraflyň ýani nemesi ýok. Bir taraflygy diňe bular beýleki döwletler halkyň üstüne izdiwaçy edenler ýani halkyň üstüne genosid edenler hiç kim goşulmady ýani bir tarafly elan etdi. Başga bir taraflyk bir san türkmen ogluny, bir san ýaş gyýda ýa bir san türkmen adama kömek bolmady. Çykmak üçin, giýilmek üçin, hereket etmek üçin ýa dünýäde bizim bir tarafımız var, döşün açıp eder yani. Türkmen bolsaň senin ýanky işin agyr ýagdaýda. Sebebi arkaňda pasportda duran o, ýani ilçhana duran o, konsulda duran o, döwlet ýok arkaňda, hiç şart ýok. Ýegeni ýa ogly ýa çağlar ýa ýani aktyplar bir ýer çykdy, ýerine ilçhana bolar. Şol garşy alyp şol ýani nime dip, hyzmat edip halkymyzda. Şonuň üçin men öňüme aýdýan döwlet bizimki ýa. Döwlet Gurbanuw Berdimuhammedowyň maşgalaty. Indi şu bir döwleti näle almaly? Diňe çykyş edip almaly. Bize başga kömek etjek güýç ýok. Trump'a hat ýazmak dowam edýär. Ýazyň näçe köp ýazsaňyz gowy. Biz senatorlaryň duşmaly, senatorlar bilen duşmaly. Şu mesele boýunça häzir hat ýazyp bir fon berseňiz, biz ýerinden muny ýa dowam edip gepleşip we haýyş eder sonra. Indi netije näme bolýar? Netije bizim halkymyz bir noktada geldi, o öňkü noktalardan has ýokarda ýöne ol ýeterlikler çykyş etmäli. Mümkin howada ihtiyarlyk kän beren nokta. Ýöne bolmasa şu bolmasa nähili? Bolmasa biz öňünden ýagny taýýarlyk görüp biz gurulmaçylykly hemme zatlary yer goýup öňünden taýýarlyk etmeli. Ol 3 günde 5 günde mümkin näme? Aydyp gelýänem bolsak, halka düşündirip gelýänem bolsak, ol ýeterlikdir. İkinji linýa aydyp gelip düşünüp gelip ýeterlik bolup çykýar. Indi birinji linýanyň üstünde köp işlemen bolýar. Bundan köp işlemen. Indi bu tarapy, indi şu da etmek üçin bize finansiýa. Şonuň üçin dewlet halk hereketi fondaçya ýürüýdi. Her kime haýyş eder, $1 50 santimden, $2 $3 şoňa geçirmeli. Menim geçirjek. Sizem geçirin, hemmemiz geçireli. Ol pullary
yankı devlet aktivistleri 10 adama olur paylarlar, nira soğumalı, neyem etmeli, neyem çık şu vacip bundan olur çözüldüklerini verirler. Men onu koşulacak yani. Buna yani. Yine şu aktivistler koşulur, o zaman halkın önüne de cevap gerçek. Yani ederler, cevap verirler. Çünkü için amanat pul, amanat yerine soğuluyor. Hiç kim bir köpüğünü almaya, hem metip tutmayı veriyor. Çünkü için bizim indi nehel güçlerimiz var. İndi protestler etmeyen. Bizim iksan ulu gücümüz var. Önceden halk bizim gücümüz, başka bizim gücümüz yok. Ve mass media ve daşarık tarafı yani yol başlıyor. Yönü hemmeden yani halka ıntılıyor. Halk bize finansiyonu nedir? Her kim $1, $2 günüme şopurlu diye, yönü diye. Bu o da gençlerin investisyon. Oysa fonda onunla bir şu yani neyse pul köp olsa şu meçhulde bundan katı yani hareket etmeliyor. Joska hareket etmeliyor. Şimdi daşarıkta bizde bilmedim diye bir rutin 2 milyon adam işliyor. Yaman köp adam. Şolar $1'dan atsa da şu yeterli oluyor. Türkmenistan'ın içinden bize pul geçirler deyip umid eden yok, kıymeteli konvertasyon yok, pullar yani geçip olur bir topal problemler var. Dine daşın nakılar kömele değmete değmek. Mesele ikiye bölünüyor. Daşın nakılar finansiyo dediği mass medyada bize işlemeni kömürleşiyor. Komentariya diye videolar paylaşıyor. İçindekler hareket ediyor. Yine şu iki saniye yankı bizim elimizde bu işler. Şu men generalna ayganlar ya detayını aydınlamak ya o malumatlar gizleyin. Generalna ine şeyle hareket ediler. Elbette şu edip nimederimizde MHM köp saatler bilecek bolup yani bizim kanallarımıza gelip ondan bundan soracak bolup onun edin işler var. Biz onu biliyor. Yani şu yerde biz aytacak yani. Olur yetişleyenler yine ona birlik etmeli. Yetişlediler şu olarak. Onu birlik etmeli. Biz aktivistlerin şu meselelerini görüşmeli. Yani bizde malumatlar var. O ne işleyen, kime uğradı diye, kime nime diye, neyli bize yolun olacak böyle. Bizde hemen malumatlar var. Yine gıyet kaça, bolup geçen dağıtlar şu kuğun ve iyerti kuğunlar bizim edecek var. Biz 11. fevrala tayarlık bulup başlamalıyız. Ve 11. fevrala yine de çağrışlar devam eder. Şu çağrış bol metodu bize bir rezultat verdi. Biz tayar der, biz üstüne işlemeli. Halkımızdan inni bundan köp koşulmalı. Demek halkımıza bir mesaj. Şu biz yani ki novat verilenmede, bir data verilenmede köp şu malumatla yayratmalı ve bir daha da düşünmeli. Bizim devlete halk hareketin, öne çıkan hareketin ya beylik aktivistlerin yıkıyordun başlayacaklar. Eğer de siz gorlamasanız bizim başlayacaklar. Eğer de size gerekli olsa şunu atlar, onu aydın dedi. Biz onu sizi kösemeli. Yani biz sizi şunu atlar hüdürlemeli. Gezvereli kulçulukta her kim ölçü yani yağdayını zıpıp rahat edip gezversin yönü umumi nemede ötüştü bir izahalar belirli devletlerden gününün izahalar ve gününün üstümüzden köp günler gününün bizim gericimiz yok. Ne bizim ne karnaşımız yok. Kim yetişip daşına ılgap kaç gitti ya da içinden doğulanı çıkarttıysa yine şolun adaatlıksa durmuş olur. Belirli devletlerin adaatlıklarını ulanıp gezerler yöne. Öyle doğru anlaşılan adaatlık olmadı. İçini karanlar, içini Türkmenistan barlarında alanlar teori palisam yaşamalılar. Olur neyden değildi canlar. Olur halktan yığınamasa olur veren aylık köpük o pulu yaşap olmuyor. Yine şunun için şöyle sistemi olun yine size aylık minimalini balanı açmadıyan qalana mana halktan çökler. Şunun oturup kelle dövüyor. Teori движения. Ne talap oluyor, ne emet oluyor, ne limit oluyor. O hakta biz ayrıntı vurgu ederiz. Ya biz MHM polisler vardı, köp malumatlar aldık, biz ayrıntı vurgu ederiz o hakta. Yine gıyfaç aytsam şeyle. Yine bir temana aytacak olan bize adamlar gerek, bize aktivistler gerek, birinci liyinde işleyen, ikinci liyinde işleyen, üçüncü liyinde işleyen, bize köp haberler gerek, bize köp istoşluklar gerek, haber istoşluklar. O demek yine mesela için kim bize haber verirse yine şu yolun yağdığı şeyler. Bunun yağdığı şeyler.
Inanın hemme zat strogo konfidensial, yani hiç kim bilmez. Bilmeyenim, yöne aytçakladım, Türkmen telefonun üstünden girmem. Özbekistan'ın, Amerika'nın, Türkiye'nin, İran'ın, Rusya'nın telefonları, yani WhatsApp açmış o telefonlara, şu telefonlara Telegram açın, şu telefonlara imo açın, günlük yani problem yok. İnni ne bana köp haberler geliyor, bana senin etrafta vilayette adamı buluşacak oluyor, takdirler yok, nihayet senin kontaktın. Ben şunu görüyorum size, nihayet kontaktım. Bok bilir, bilmiyorum. Yine sevdim, yine bizim saytımız var. Şu saytta hem kontaktlar var. Yine sevdim, ne şöyle kontaktlar var. E-mail adresleri, e-mail hem de atmadı şöyle. Instagram, Facebook, telefon, hem de Telegram, hem de adresler vardır. Şuradan at bilersin. Şu saytın adı www.kurbanovmurad.com. Şunu gidip bilersin. Yine şu yani sayt. Şurada kontakta gidiyorsunuz. Girbilersiniz hem malumatlar yapabilirsiniz. İnni. Lütfen şurada informasiya yani Türkmen News'un kıyalı kronika yani bir günlük informasiya çıkarıyor. Mesela için Mirna Neba biz bu dışı var. Yine benim statyam, makalam. Yine seyretbilirsiniz. Bu demek yani yine Orta dilinde ve Türkmen dilinde var. Lütfen. Mirna Neba arkada. Yine şurada Mirna Neba biz bu dışı var. Lütfen. Şunun aşağında Türkmençe var. Gelecek olmadık para hadatman. Murat Burhan Türkmenistan hükümetinin yiti tankitladı. Ne şöyle okuyabilirsin. Ben düşündürüyen açında bizim yani ki arkada botlar para hadatmanımız ve az hadatmanımız da deyip adamlar ağladı. Yine şu makaleleri okuyup şöyle hem de cevaplar bağlı. Onun da şarı size yine TikTok'ta ben çıkış eden yine benim kanalım Kurbanov MK aşağı paçorkunu ofisiyel. Ne şurada siz yazıp dilerseniz kanalıma ve şurada siz yani bana nime TikTok'ta liçkama yazıp dilerseniz ben günlük okuyan, ben günlük altıda turuyan bir saat dine siyasi yani teadrikler okuyan. Neyme dünyada bulup geçti, kim yazdı, ona cevap veren, yani zadanları tayarlayan aktivistlere yani bir saatini yeden çelini şoğunun ondan bunun devamını iyidirler yani öz işin katlarına şunu işliyor. Şunun için ne kontaktlar yani bu kodajım yani sayta giriyorsunuz şunu sayta giriyorsunuz şu sayta kontakta giriyorsunuz yine kontaktlar var. Kontaktlarda hem medat bağlaşıyor. Yaz bilen e-mail adresim vardı yine poçta. Kontakt sabaçka tm Türkmenistan oluyor tm dvt.com ne şunu yaz bilersiniz şurada e-mail'den uğradım WhatsApp'tan uğradım Telegram'dan uğradım yine Telegram'ın adresi var şundan uğradım yine Telegram'ın adresi yine şundan uğradım yani isterseniz TikTok'tan uğradık bilersiniz bunu şu yani yapayım şimdi hürmetli iyileşler yeni aydık gelelim protestlara biz yola çıktık şunu yıkman koymayan Burvanul bilen Serdar'ın pozisiyası qoğuşup. Men dün TikTok geçirdim şu yerde bir neçe adam. Yok o korkup da güçlü pul var milyarder. O diyanının bir tarafı doğru yani bir tarafı doğru. Açanla hak kalsa milyarder olup anlarsına varay. Tenik yani. Ana Kaddafi seyret. Ana Saddam Hüseyin seyret. Ana beydeki yankı. Çavuşeski seyret. Kim olay sen? Ayrı yani. Şunun için Burvanul Ensiyar'da korkya o hakta söz yok. Yöne halk hareket etmeyen son bunu ağlıp diyor. Halk harekete geçti bunu kaç gidiyor. Şunun için beni hediramaydı. Bizim meçhitten Kuşkaçel yolumun içinden şunu kaçıyor. Bir sövüşmeler yine gördük polisler go'lya, emhameler go'lya. Hiç kim tutmadılar, akıtmadılar, vurmadılar. Meçhidi girecek, meçhidi girecek. Daşında namaz oku. Ol padazıyla yığınadılar, sakladılar, protest geçti, koyup koyuldular. Hiç tat yok. Gerek elle. Kanun bozmadılar. Katı işlediler.
hiç mi alar vermediler. Yani şunun için biz polise ve emheme dayanıp biler kaçanda kalanmadılar. Biz kalmasak olur dayanamam bilmez. Teslim etmelerim de hiç adam etmelerim. Şunun için polisem, emheme, prokuratura, suhturun biza yönet siz kalmasanız elbette olur korrupsiyada. Başka yol yok da başka bulur hizmet etmeliler. Ya halka ya yankı kurbanlığın serdara. Eğer halk güçlü olsa ondan olur. Eğer halk kalsa halkın gücü ummasız olurdan kullarını seyretmeden onu halka. Bu dünya şartı şeydi. Yine ben kıyıkça aytdım herhalde. Eğer de sorunuz olsa siz ya komentarda yazın, ben size komentarlara cevap vereyim. Men ровно 10 minutdan yığınağıma, biz yığınakta geçirýär şu protesin netijeleri boýunça aktivistler bilen ya maglumatlar gelip dur ýoş-ýoşdan onu Abramovka edip nemedip benim tek protesin netijelerine yeni gaýtyp gelir. Pikir etmeň ine men aýtdym şonu mutlu yok. Maglumatlar doğru jemleýän soň yeni bir gaýtyp gelir. Sebebi biz analiz etmeli, şun kemçiliklerini öwrenmeli aramızda ve size düşündürmeli ve şun üstüne bir işlemeli. Size mi işlemeli, bize mi işlemeli? Ne şeydir? Biz galyan. Yeni orada galyan. Bize ayal maşgalar gerek. Eneler, uyuyorlar, çağlar ve gelsin protesta. Yani siz gelseniz ona sizin eğerleriniz emeliye, çağlarınız emeliye, sizin yankı atalarınız, babalarınız emeliye, hem meseliye. Hem yerde, Orta Asya'da protestler ayal maşgalar başlıyor. Onları açık yankı ervet seyrediyorlar, derhal erkekler çıkıyor sonra bunu. Son için katı vacip şu mesele, biz sizi yankı ömür taşlandık yöne, yine Levap'ta ve Mar'da ayal maşgalar uyuşup, daşlığınlandırlar o yalan, tüyüktürler velayet hekimlere, yine şu niyemedi, niyalik bildirttirler da, yani şu niyemedi yok, bu niyemedi yok, o niyemedi yok, adalet yok, bu niyemedken, bu niyemedken, çağla neye bakmalı, kol gıyırtırlar. Yine berekeli. Yine berekeli. Erkek adam dine çıkıp hareket eder yöne, gıyırışmakta bir ayarları yenip bilmiyor. Yani böyle değil. Ne şeyli yağday, yanın komentarı, ben komentarla okuyup vereyim size ve şuna kıyıkacık cevap vereyim yetişimden. Bana da iyi işin üstünlük, sana bunu hem memnun üstünlük, bana da Nura Talip birleşmeli. Bundan beyler ayrı yolun gitmeliler. Yok gidem de ayrı yolun. Hem memnun bir yolu Talip efir açanak Nura Nemet için. Açarlar, fikir edin, bir protesta yalanında ummasız enerjim, ummasız umidin diye. Yani umidinden enerji verip bir umid edýän ya. Ozon şo bolmasa streslerle bir udar bolýar, açyk bir kul wagt bermeli. Güýj alyp ýene giderler. Gitjekleri ýok. Biziň hem gitjeklerimiz ýok. Biz şunu ýykman durmaýas. Men beýlekleri aýdyp bilemok, ýöne devlete halk hareketi Gurbanly Berdimuhammedow ýykman durmaýar. Şunu nähili ýanky seyişleri gerek bolsa, nähili egerde döwletlerin kömek gerek bolsa biz ýalvarmaly. Halka näme düşündürüşler bermeli bolsa biz düşündirmeli. Biz şondan durmaz, gider soňra çelir. Sebebi ençeme ýol ýörüldi, ençeme rezultatlar alındy. Biz 5 ýylda halkyň aňyny çalşyrdyk. Halka gözlerini açyrdyk, ýagdaýy düşündirdik. 36 ýyllap propagandany biz ine 5 ýylda ýendik. Inni Türkmenistan'ın içindeki alıp barılan propaganda, vatan programatı beýlek bolsa hiç unutma. Biz serişdesiz, güýçsiz çıkışlarımız bilen 10 meş adam çıkış edip şonu ýendi. 10 meş adamın işi. Inni ünitlerin halk tekelçe ýanky aktif bolup herkede giräýse onu bir has ýeňer. Şonuň üçin daşyny aklar sizin internet adatlygyňyz bar. Etsenip wagty ýazyp bilýäňiz, fake account açıp bilýäňiz, özüňiz montaj edip bilýäňiz, bir kiçik sizin üçin. Ýöne bize bir ulu kömek. Komentarya ýazın, paylaşyň, podдержка berin bizim halkymyza, motivasiýa berin bizim halkymyza kömek edin. Gyrda durmaň, ferdici bolmaň. Eger ferdici bolsaň, onda sen
sen döwletiň ýok. Onda sen ýagny bir perwalyk bilen patribitir bolýan. Biz öz döwletimizde patribitir bolmaly. Ine maşgalaňda sen oturýarsyň. Terdeji hemmete jaý buraya senim ter diýip oturaň wa patribitir bol. Jaý boladym men baran diýip. Sen dogonyňa, garna dogonyňa ejine kakan kömekleşýär. Şunu ýa döwletim. Döwlet pikir etmän gurbanlyk gurdy, gurbanly saklady. Gurbanlyk boşun saýýar. Diňe çüýletdi. Döwlet öňüme 1920-nji ýylda 20-nji oktýabrda guruldy döwlet. Döwlet gidip dur. Şonuň gideni bilen ýykylmaýar. 5 gün hawos bolsa da döwlet ýykylmaýar, ýadyňdan çykarma. Atu dolgan dowam eder. Mundan beter berklerini, kanunçylyk mundan beter berklerini, korrupsiýa mundan beter az bolar. Ýa-ni hemme zat ýer berine durur. Kiretme. Kimse ine ýurdu bozjak bolýar, ýagny biziň ýurdumyzda uruş etjek bolýar, ýalan ururum. Şu düşüne gitdi, uruş bolar. Ýokman, ýa bir doýup o şyhy fiýalaklar, ýa-ni beýleki gelneje we çagasyny öldürür, beýleki buluşlar we ogluny öldürür. Ene beýlekler we 3 tane ogluny öldürür. Ola durmaz. Ahir al ýawa giderler. Ölümle başlar. Yani şoňa çekkä bolup, halk bilen guruluşup, ılalaşıp, birleşip, ýöre bir gerekli almaly. Bizde öňümizde karşı durjak zat ýok. Polisem emheme bizi gorlaýar. Baýanlar biýgar şundan bizi gorlaýar. Diňe kim bar? Ýegenler bar. Ol bir 5-10-20 tane bir daşnak ahrany bar. Olum halky görse gıraçarlar diýip halka garşy çekler diýer. Halka garşy gitmek gadagan dünýäde 100 ýyllardan ten gözlenýär. Sebäbi sen adam zada adamçyla garşy hereket edýär. Bu международный kanunlar, Türkmenistan kanuny, международный. Derrew sizi şo ýere sokar. Dayanış gruppasy bilen. Derrew. Gitjek ýeriňiz ýok. Şoň üçin ol bir iň dünýäde ul jenaýat. Onu Amerikanyň görler, onu Ýewropalylar görler. Tapyp alarlar. Şoň üçin tertap bolmaşy zatlara men öz vatandaşlarymyza aýdan polis, MHM, baýanlar, prokuratura, tutlar, tertap bolun. Soň aýtmaň, men bilmedim ýaşynyň görkezmesi, o ýaşylar däl birimizden. Arkadagyň bilen. Arkadagyň serdar dogrudanam. Oň arkadagy bar, ýöne biziň arkadagyň. Şoň üçin onu seretmeň, kanuny seredin. Erteki gün sizden sormadylar, ýaşyl, näme köçede geçenim atdyýsa näme atjakmy? Prezident bolmasa, ol Trump'am atdyýsa atjakmy? Ol prezident men onuň aýdany etbilýär. Aýdana ýok diýip bilýär. Kanunçylyk boýunça bolany işten aýraýan, işten çykýar boldy. Sen şo işi ýapyşyp durun korrupsiýa pul ganar ýa-ni. İşini taşlap. Näme sana biri mecbur edýärmi işledip? Ýok, özüm. Sen iki rolun bolsa, ya adam öldürmeli ya da işlep korrupsiýa etmeli bolsa, ýa-ni korrupsiýa edip adam öldürüp işlemeli bolsa, bir rolun beýle hem işini taşlamaly bolsa, eger sen taşlamasan, şonu etjek bol diýmek sen günahkar. Çöň prezident. Sana bu bolada, ýetirýän ýykylla kuşum ýaly diýsen hem ýalajakmy? Ya bar aýalyny getirýär, getirecekmi? Kanun var. Onun vedipeti çäkli kanunly. Kiretmän. Şu daşarda hareket eden polisler, emherler, baýanlaryň çäkli düzgünü var. Prezidentiň çäkli düzgünü var. Konstitusiýa boýunça. Aýtjak zadyny, etjek zadyny edilen o. Barın, näme şonu edin sizden konstitusiýa sorajak diýeni siz arrest etmeli, derrew. Eýýam konstitusiýaň bol, sizi jenaýda iterýär. Eýýam jenaýatçy. Doğru düşünün. Şunu cevap verir o. Yani şu zatlar lütfen. Vatandaşlar şunun bilen men efir utoryan egerde sorunuz bolsa, ne ýa kağıtçylar okudum, Telegramda ýazyň, WhatsApp'da jaňadyň tapawud ýok. Egerde siz Türkmenistan D numary bilen WhatsApp açan bolsaňyz, istenik wagtjanyk bilýän hiç kim diňäp bilmär. Egerde siz Türkmenistandaky WhatsApp bilen jaň etseňiz, şo numara WhatsApp açyp jaň etseňiz, onu mümkin diňläp bilýär. Şoň üçin Telegramdan, WhatsApp'tan habarlaşın. Egerde siz Türkmenistan'a, Türkmen numary bilen Telegramda görüşseňiz, diňläp bilmeýär. Mümkin näme? Telegram gaty ýa-ni hokuklygy güýçli. Innikle peşikçileri hoşta bolun.
biz 17 fevrala iyilgide çarşılar eder ve gurumuşun şu gerek işecek boluruz. Bize de anfat değil. Bizim gurumamada pul veren yok. Öz pulumuza hareket edeceğiz. Öz yankı volontörlüğümüzde, öz hukukunda hareket edeceğiz. Bize İtalyanım yok. Bize şunu ettiyanım yok. Biz özüm ediyor. Öz inisiyatifimiz. Başladık. Hoşçakalın. İndik köpleşmeye çekin.